Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Menem öz gezegimde şu Süleyman Jana duýduşlugymy bildirmek istedim. Ýanky yatan ýeri ýagty bolsun. Jaýlar cennet bolsun, iman baýlygyny bersin, enatasyna giňlik bersin. Biram şu biziň hökümetdi başymyzda oturanlara ýüzlenjek. Ýanky mäheme dedi, hökümet işär dedi. Aýsy konstitusiýam bozy Süleyman Jan 14 ýaşlda çaga bar arzuwlar ölüm bilen oda kabul bolmaly ha. Näzip bolsa bu eden işleňizde hemmeňiz kelleňiz bilen jogap berersiňiz. Men şonu aýtmak istedim. Näzip bolsa biz size jogap bereriz. Eger siz jogap berip bilmeýän bolsaňyz. Or vatandaşlar, sağ olun.